Türkmenistanda et qıtçılığı dowam edýär. Hususy sowda nokatlarynda etin bahasy öňgörüli beşidilmedik derejede gymmatlayan wagtynda döwlet dukanlarynda et tapmak kyn. Peshili we täjirçilik narhyndan arzan etin haridary şuunlar köpelýär. Paýtaxt ýaşaýjylary şuunlar et satyn almaň aladasynda döwlet dukanlarynyň öňünde jemlenýärler we satyga çykarylan önümleriň hiline garamazdan ählisini satyn alýarlar. Soňky günlerde döwlet dukanlarynda satywda peýda bolýan et önümleri esasan sünk bolup adam başyna çäkli mukdarda satylýar. Yerli mallaryň çylky eti aýrylyp, sünküň çorwalyk bölükleri elýetirli bahadan satylýar. Sünküň 1 kilogramy 26 manat. Haridarynyň köpdigi sebäpli bir ele 4-5 kilogramdan köp satylmaýar. Dip Aşgabatly sowda işgäri gurrun berdi. Onuň sözlerine görä, çağlara şol sandy mektep okuwçylaryna et we sünk satylmaýar. Sowda ministrliginiň garamagyndaky dukanlarda satylýan sünküň 1 kilogramynyň bahasy 26 manat, ýagny Merkezi Bankyň kursy boýunça 7,5 Amerikan dollaryna barabar. Sünkü alıcıların aglabasy maşgalası üçin nahar bişirmek üçin satyn alýar dip Aşgabatly çeşme aýtdy. Çeşmeler şuunlar döwlet dukanlarynda sünkden başga daşary ýurtlarda öndürilen doňdurulan etin hem satywda peýda bolýanlygyny we onuň 1 ele 2 kilogramdan köp satylmaýanlygyny aýdýarlar. Bu eti satyn almak üçin adamlar ir säherde nowata durup dukan açylýança garaşyp durýarlar dip habarçy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä, dukan satyjylary bu etin nerede öndürilendigini we nämäniň etidigini aýtmaýarlar. Geçen hepde Ahal vilayatynyň dukanlarynda hem peýda bolan bu doňdurulan etin 1 kilogramy 40 manatdan satylypdy. Onuň hem gelip çykyşy barada alyjylara habar berilmän. Käbirler ony göläniň eti dip hatap edipdi. Adatlyk radiosu et sowdasynda dören ýagdaýlar barada Türkmenistanyň sowda wekillerinden resmi düşündürüş alyp bilmedi. Bu aralykda hususy sowda nokatlarynda satylýan etin gymmatçylygy saklanýar. Soňky bir näçe aýyň dowamında yerli goýun we sygyr etiniň bahasy ýygy derli 40% gymmatlapdy. Häzirki wagtda ýurduň dürli sebitlerinde 1 kilogram etin bahasy 120 manada ýetýär. Aşgabatyň bazarlarynda çylky etin 1 kilogramy 135-140 manatdan satylýar we resmi kursdan bu 38,5 we 40 Amerikan dollaryna barabar bolýar. Bu ýagdaýda ýaşaýjylaryň arasynda azyk önümlerini döwlet dukanlaryndan satyn almagy mejbur bolýanlaryň sany köpelýär. Teki bazarda et nowatynda 150 dagy adam dur. Et sowdasyna polisiýa işgärleri gözegçilik edýär dip Azatlyň habarçysy 23 oktýabrda paýtaxtdan habar berdi. Et qıtçylygy we gymmatçylygy ilatda nägilelik döredýär. Adamlar nowatlarda birek bilen gurrundeşlikde şeýle durmuşdan halis ýadandyklaryny aýdýarlar dip habarçymyz belleýär. Hökümet ilatyň zerurlyklaryny kanagatlandyrmaýar. Diňe nägileligini biraz kösüstürmek üçin peshili et önümlerini çäkli mukdarda arzanyrak bahadan satyp çykaryp ilaty yeter yetmez doýur doýmat halda taklamagyny dowam etdirýär. Dip Aşgabatly ýaşaýjy öz pikirini paýlaşdy. Türkmenistanda etin narhy tomus aýlarynda ýokurlanyp başlady. Iýul aýynda 80 manada duran çylky etin 1 kilogramy birden 105 manada ýetdi. Türkmenistanly owu-hojalyk bilermeni et qıtçylygynyň birden güýçlenmegini soňky ýyllaryň aşa yssylygy we guraklygy bilen baglaşdyrýar. Howanyň maýyllyk derejesiniň ýokurlanmagy we ıgalyň juda az düşmegi, güýçli şemarlaryň we tögelöýleriň ýygzamlaşmagy, şeýle-de topragyň şorlanmagy ör meýdanlarynaky ýawan otlaryň gurap ýitip gitmegine getirdi. Öňkü gök ör meýdanlary tas ýok diýen hem bolýar. Tozap ýatan çägel toprakda otlayan marlar arryklap keselleýär we köpçülikleýin garalýar. Mal sany gitdigiçe azalýar. Dip owu-hojalyk bilermeni Azatlyk radiosuna anonimlik şertinde gurrun berdi. Soňky ýyllarda maldarlar çykdyjylaryň girdejilerinden köp bolýandygyny aýdyp pudagyň hökümetiň goldawyna mätäşligini gurrun beripdi. Türkmen hökümetiniň resmi hasabatlarynda maldarçylygyň ösýänligi aýdylýar we problemalar agzalmaýar. Türkmenistan'da dowam edýän paýta ýygymynyň fonunda Lewap vilayatynyň etrap hemde şäher saglyk öýlerinde işleýän şepaga duýalar we lukmanlar köpçüliklerin işden çykýar diýip sevit wakalaryny ýakyndan öwrenýän habarçymyz öz çeşmelerine salgylanyp habar berýär. İşten çykýan saglyk işgärleri özleriniň ýyllar boýy dowam edýän mejbur rahmetden öz işlerini goýup owu-hojalyk işlerini paýta ýygymyna gatnaşmakdan halis biýdar bolanlyklaryny aýdýarlar.
Şol wagtda Saglyk Goraýyş we Derman Senagaty Ministrliginiň Lewap vilayet bölümi vilayetin çägindäki saglyk öýleriniň we hastahanalaryň şepaat uýalar üçin duýdansyz ýagdaýda synaw geçirýär diýip saglyk ulgamyndaky çeşmeler habar berýär. Türkmenabad şäheriniň şäher saglyk öýleriniň medsestralarynyň 60%-nyň gowragy ýysyny taşlady. Olaryň hemmeti paxta ýygmagy mejbur edilmeginden ýadan adamlar. Diýip şäheriň saglyk edaralarynyň birini işleýän çeşme aýtdy. Bu ýagdaý saglyk öýlerindäki tejribeli işini gowy bilýän işgärleriň ýetmezçiligi bilen bagly meseleni öňküsünden hem çylşyrymlaşdyrýar. Saglyk öýüniň işgärleriniň tasdiklamagyna görä Türkmenabad şäheriniň çäginde ýerleşýän saglyk öýleriniň azyndan 5-sine maşgala şepaat uýalary ýetmeýär. Biziň başlyk öz etrapdaşlaryny we gowum garyndaşlarynyň baryny ýyşe ýerleşdirdi. Emma olaryň ählisi diýen ýaly öz ýysyny taşlady. Ýaşuly bolsa da ol öňki işgärlerini ýydyna almaga razy. Emma hiç kimin ýyşe ýydyna barasy gelenok. Diýip çeşme aýtdy. Öňden gelýän kadr ýetmezçiligi sebäpli işden çykanlaryň wezipe borçlary saglyk öýlerine galan we işlemegini dowam etdirýän lukmanlaryň şepaat uýalarynyň boýnuna ýüklenýär. Ýöne işin köpelmegi aýlyklaryň hem yeterlik derejede işe görä köpelmegini asla aňlatmaýar. Zähmet kodeksi etasynda biziň aýlyklarymyzy 30% guşýarlar. Emma edýän işimiz 100% aýlykla iş. Meniň boýnumda 1500 tane hojalyk bardy. Indi olaryň sany 3000-a ýetdi. Sebäbi men işden giden sepaat uýusyna degisli etrapçanyň ýaşaýjylaryny hem öz boýnuma aldym. Başlyklar kärdeslerimiziň işden mejburi paxta ýygymy sebäpli çykýandygyny düşünýärler. Diýip 3-nji şäher saglyk öýünäki çeşme aýtdy we bu ýagdaýa garamazdan her hepde paxta ýygym üçin hakyna tutulýan işgärlere pul tölemeli bolýanlyklaryny, başlygyň aýlygyny köpeldirli, nämeden nalýarsyňyz diýýänini görüň berdi. Aýrarlykda gurlaşylan saglyk işgärleriniň tasdiklamagyna görä, kadr ýetmezçiligi zerarly bir urdan ýörüýteleşen lukmanlar öz işleriniň gapdaryndan goşmaçy, başga uğurlarda hem işlemeli bolýarlar. Nevropatolog, goşmaçy oftalmolog işini, rengenolog, goşmaçylar, ýagny gulak burun bokurdak lukmanyň işini ýerine ýetirýär. Ýagdaý vilayetin saglyk öýleriniň ählisinde şeýle. Diýip çärje etrawynaky saglyk öýüniň bir işgär aýtdy. Onuň aýdanlaryny Türkmenabad şäherindäki we Saýet etrawynaky saglyk işgärler hem tasdik etdi. Vilayet saglyk ulgamynda tejribeli işini gowy bilýän kadrlaryň ýetmezçiliginiň dowamly çuňlaşýan wagtyny adatlygyň çeşmeleriniň maglumatyna görä Saglyk Goraýyş we Derman Senagaty Ministrliginiň Lewap vilayet bölümi Tewit çägindäki saglyk edaralarynda işleýän şepaat uýalarynyň bilim derejelerini barlamak üçin synaw geçirýär. Oktyabr aýynyň 2-nji hepdesinde vilayetin çäginde äkle şepaat uýalaryndan egzamin alýarlar. Men bolýan zatlara düşünüp bilemok. Onsuz hem işimiz başymyzdan agdyk. Üstesine paxta ýygym mövsümi dowam edýär. Bu mahal näme sebäpden egzamin alýar kalar? Diýip Saýet etrawynyň saglyk işgäri soraw berýär. Onuň sözlerine görä, şepaat uýalary egzaminden geçip bilmesem, işimi taşlaryn. Halis bidar boldum. Inni yerimde adam bolmak üçin bizi gorkutmagyň manysy ýok diýerler. Aýrarlykda gurlaşan işgärleriň tasdiklamagyna görä, bu pudokdaky işlerde inni köp adamyň işläsi gelenok. Her kim gaçmak bilen. İşden çykýanlar köplenç orsiýete ýa-da Türkiýe işe gidýärler. Ýa-da ýurt içinde hökümet bilen baglanşygy bolmadyk işler gözleýärler. Adatlyk ýurtda saglyk işgärleriniň şol sanyny şepaat uýalarynyň ýetmezçiligi barada aýdylýanlary anyklamak, aýdynlaşdyrmak üçin resmiler bilen habarlaşyp bilmedi. Ýöne şepaat uýalarynyň bilim derejesiniň barlanýanlygy, olaryň hüner synaglaryndan geçirilýänligi baradaky maglumaty beýleki etraplardaky Türkmenabad şäherindäki saglyk işgärler hem anonimlik şertini tasdik etdi. Günwatar ýurtlary Washingtonda we Brüsselde edilen beýanatlar bilen Moskwa garşy batysy güýçlendirdi.
Täze çäherler Russiýanyň tat 4 ýyl bäri Ukrainadaky dowam etdirýän dogly gerimli ursunyň etaty maliýe çeşmeleri bolan newit gaz pudogyny nysana alýar. Amerikanyň prezidenti Donald Trump aktamda bular gaty uly, olaryň 2 iri newit kampaniýasyna garşy diýip Rosneft we Lukoil üçin äpet sanksiýalary eglan etdi. Ýewropa Birleşigi hem 23 oktýabrda gurrungy edýän 2 kampaniýa degişli çäklendirmeleri makullady. Mundan başga Ýewropa Birleşigi suwuklandyrylan tebii gaza degişli çäherler girdi we Birleşigiň çäginde Rus diplomatlarynyň hereketine çäklendirmeleri goýdy. Geçen hepde Britaniýa hem Rosneft bilen Lukoil'a sanksiýa girdipdi. Bu ädimler ursy diplomatiýa arkaly toňlamak boýunça Amerikanyň ýol başçylygyndaky tagallalaryň salt tepkinde alınıp barýan döwrüne gabat geldi. 16 oktýabrda Trump Vladimir Putin bilen Budapeştde tid wagtda duşuşçykdygyny eglan etdi. Emma 20 oktýabrda sammitin ýatyrylýandygyny, munyň deregine sanksiýalaryň girdiljekdigini aýtdy. Men Vladimir bilen her edek gepleşemde gowut söhbet edýärin. Ýöne soňundan hiç saat ilerlemeýär diýip Trump aýtdy. Biz kesitlen ýerimizde tarap barýan ýaly duýmaýaryn diýip ol sözüne goşdy. Bu Trump üçin ýene bir öwrülşik boldy. Ol häzire çelini Putiniň ursy bet etmäge razy boljakdygyny umyd edip Moskwa garşy goşmasy basysy ýa-da süýsürip gelýärdi. Budapeşt bilen bagly meýilnamalar başa barmandan soň Trumpyň sabır käsesiniň dolanyny çalym etdi. Sol bir wagtda 21 oktýabrda Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov Moskwanyň front liniýalaryny doňdurmak baradaky Trumpyň teklifini ret edendigini eglan etdi. Russiýanyň daşary siýasat edarasynyň sözçüsi Mariya Zakharova 23 oktýabrda Amerikanyň sanksiýalaryny ýazgaryp, bu ädim Ukrainadaky konflikt boýunça manily netijelere gelmäge kömek etmeýär, diýdi. Amerikanyň maliýe sekretary Scott Bessent Putiniň biziň umyd edişimiz ýaly dogruçul we açyk häsiýetde gepleşik stoluna gelmändigini aýtdy. Indi ganyň dökülmegini bet etmegiň o katysygy derrew toktatmagyň wagty geldi diýip Bessent sanksiýalary eglan edilmeýändiginde aýtdy. Rosneft bilen Lukoil'dan başga Ýewropa Birleşigi Russiýanyň sanksiýalardan töwülüp geçmek üçin ulanýan kölegi flotuny degişli 117 gemini hem gadagançylyklar tanawyna goşdy. Ýagny olara portlara girmek gadagan edilýär. Gemiden geme newit geçirmek we gaýtadan ätýaslandyrmak isleri çäklendirilýär. Gara tanaw epesle giňeldelip indi ol 558 gemiden ibarat. Suwuklandyrylan gazyň importyny degişli gadaganlyk tapgyrlan görünüşde güýje girer. Ýagny gyýtga möhletli şertnamalar 6 aýyň içinde ýatyrylýar. Uzak möhletliler bolsa 2027-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan toktatylýar. Rus diplomatlarynyň Ýewropa Birleşiginiň çägindäki hereketine girdilen çäklendirmeler olary indi öňkü ýaly erkin seýahat etmegiň ýerine barmagy göz öňünde tutýan ýurdundan da resmi ruhsat almagy mejbur edýär. Bu düzünleri äsirmän singen serhetlerinden öz başda geçmäge tinensen diplomatlar persona non grata, ýagny islenmeýän şahs diýilip eglan edilmek howpy bilen ýüzbe-ýüz bolar. Bular soňky mälim edilen gadagançylyklaryň diňe bir bölegidir. Biz häzirki wagtda 19-njy sanksiýalar bukçasyny kabul etdik. Ol Rus banklaryny, kripto birzalaryny, Hindistan hem Hytaýdaky käbir taraplary nysana alýar. Ýewropa Birleşigini durnuksuzlaşdyrmagy finansiýaklaryň öňüne almak üçin Rus diplomatlarynyň hereketini çäklendirýär. Putiniň bu ursy maliýeleşdirmegi barha kynnaşar diýip Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat boýunça baş wekili Kaja Kallas sosial ulgamda ýazdy. Biz muňa garaşýardyk diýip Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenski aýtdy we Washingtonyň ädimini dünýäniň beýleki ýurtlaryna da sanksiýalara goşulmak boýunça berilen gowy signal diýip häsiýetlendirdi. Zelenski häzirki wagtda Brüsselde Ýewropa Birleşiginiň sammitine gatnaşýar. Ol diplomatik tagallalarynyň çäginde Swediýa tapar etdi we 17-nji oktýabrda Trump bilen hem gepleşik geçirdi.